Salam, iyileşler. Bu ben yapacağım siz bilen bir ütköşük bir tema var da gurrun edecek. O gelecekteki Türkmen iş dünyasına hitaben bazı käbir pikirleri täze Türkmenistan'da bolacak, görecek ýagdaýlar barada gıýtgajyk bir gurrun edecek. Bu gurrun side gatgen bolup biler. Şoň üçin men gıýtga edeýin. Soň gerek bolsa biz buň üstünde kän durup geçer. İki sanak bagymsyz, garaşsyz täze Türkmenistan'da boljak guruluş barada gurrun edecek. Bu Merkezi Bank we Türkmenistan'ın hazinesi barada. Da soňam bir ahlak diýilen, ýani tüjäri ahlak diýilýär ýa-da iş dünýäsiniň ahlaky diýilýär. Şoňa da bir çalaja degnik geçýär bolýan. Türkmenistan bir amgar iqtisadi potensialy iyi bir ýurt. Bunu beýdiýsem köpüňiz ýylgyrmagyňyz mümkin. Bu gedaýlyk nerden diýip sonra çykýar da. O gedaýlyk akylsyzlykdan onu aýdaýyn. Nemeleri agrak geçen sifirleri sizin hyýal edip biljek, hyýal güýjüňizden ýokurdaky rakamlar ýa-da sifirler, hasaplary eşitderseniz, bunu geň görmäň, bu hemmesi realdir. Yani akıl var yerinde bu datlar bolýandyr. Türkmenistanyň hazinesi var. Täze Türkmenistan'da. O da garaşsyz bir guruluş var. Siýasatçylara ya beýleki nemelere garaşly däl. Halkyň hazinesi, döwletiň hazinesi, halkyň hazinesi diýmekdir. Bu hazinaň mal barlygy bekrek debedin diňlen 13 bilen 15 trilyon dollar aralygynda. Şonça Türkmenistanyň mal barlygy bar. Yaratdy ýerüstü bu insan gaýnaklaryndan başga bunu hazina işletmeli. Hazina kim bilen işletmeli? Türkmen iş dünyasy bilen. Hazina hemme zady menki diýip oturup bilmeýär. Bu zatyň hem bejereti, ýani baýlygyň hem bejereti halka degişli bolmaly. Hazina şu baýlygy işledip bilýän altyapyny, gatlagy diýinmi, döretmeli. Bu yani iş dünýäsiniň näni, şoň altyapysyny, temelini, neteligini döretmeli. Bu da insan gaýnaklary bilen edilýändir. O hazina bu datlary diňe koordinir eder. O kepil bolar, düzgünlüğü, tertibini amalaşyrar. Yani iş dünýäsiniň yani 13-15 trilyon dollary paýlygy o üstüne gatma değer diýip bir zat bardyr. Ortlar ende estýän dabavleny stoýmos ýa gatma değer ikisi bolanda yani 13 trilyon 26 trilyon bolýar da. Bunu gatma değeri 3 etdi, 5 etdi de galyp bolýandyr. Şol ýalak Türkmenistanyň baýlygy bardyr.
o bizim nememiz bir şonu o sider paylap verecek. Paylap verecek diye al dilen nemetinde değil. O siz şunu işletmeli. O iyi olmalı. O sizin hadina değişli. Hadina da sizinki. Yani bu zatlar hem meclisi hususi özel iyiçilikte olmalılar. O yani 13-15 trilyon demek şunu işleyen adamlar o milyarlarca milyarder 10 milyarlarca milyoner 100 milyarlarca ayağı üstüne duran orta işletme orta atlak orta sınıf ayağı üstünde duran milyoner olmasa da milyonerden kim değil özünü önemli iş dünyası orta atlak değil ya da o sani 100 milyarca oluyor da yine şu katları biz döretmeli şu insan potansiyelini ne şopulu siz gözüne getirip bilmeyen sebebi 30 yılda Türkmenistan yani şu işleme nemesinde, iş dünyasında 50 milyarda yeten nokta. 50 milyar bilen 13 trilyonu gözüne getirip görün. Onu işleyen katma değeri oluyor da. Onu 2 etse, belki 3 etse. O nemesine sizin okuyumuza bağlı. Döredilecek nemen okuyumuna bağlı neme oluyor. Yine şol orayalak yağday var. Neterde Türkmenistan'da şu zaten hem beceti realindir. O Türkmenin milyarder tani mün adama dünyada en yukarı yerlerde 4-5 yıldan, 5-10 yıldan o şol orayalak bolma 90% potansiyel vardır. O bu yani Türkmen yakı 100 milyonlarca değil, milyonlarca da bolonno. Yani aklı Türkmenin 90%'ni milyoner olur yalak etip boluyor da. Sonra da az, yani bizim tanımız az da. Şu pulu, şu baylığı işletmeye. Bunu da yani Babar Abdullah'ın yalak 5%'ni uğurlap 95%'den sırtına çalıp örtmek yalak iş dünyası bir de gerek gel o bolmaz. Sonuçta ahlak var da ni ağlamalı oluyor. Biz ahlaklı iş dünyasını öğretmek için. O ahlakın neyemediğini özünüz uygulayansınız. Yani başlangıçta da bu işe katnaşanızda da her zadın ahlakı olayandır. Onu özünüz çıkararsınız. Son için ne bir de imtihan resursları gerektiğini aydiyat. Eğer şu imtihan resursu Türkmen emetinden, iş dünyasından önkü sonku çıkmasa biz bunu başka dünya açmalı oluyoruz. Yani o da sizin bilginize bu serişte serişte oluyor da işledip bilsen, işledip bilmesen yat ya. Hiç kime yani şu vakti Türkmenistan'da kıyalak oluyor da. O yurttodan halk geday şu nemeden çıkmak için ne şulor yalak ummatı bağlılığın içinde geday olup kul olup görün o milleti biz ruh taraftan beylik taraftan ayağlarca oluyorsa ne ya 150 yılın ruhu yani basıncı ya da
adına Yäme diýen kolonial sömürgen bir fidatmy ýa-da bir imperiýalyň getiren delil bir şol atlardan türkmeni halat etmek bizim esasy ýöňümizde uýan meselemiz şol türkmeni ayağa kaldırmak. Ýeki maddi däl, manawy, yani ruhum, mertebeten galmaly sebebi garip bir cemiyetin mertebesinin dikelmegi, ösmesi mümkün nädir? Şoň üçin biz cemiyetimizi öz ayak üstünde durur ýalyk ykdysat tarapdan garaşsyz bolar ýalyk mertebeli adamlary öğretmeli, yetiştirmeli. Men urun etjek demem şol. Şoň üçin iş dünýäsine bunu yüzlenme dip kabul edýäňizmi ýa-da bilgi dip kabul edýäňizmi? Bu arada biz son sorular çıktı. Ýyňşyrak burun edip biler. Ýöne şol ýalyk baýlygyň türkmen jemgyýetiniň içinde täze Türkmenistanda aýlanjagyny size bir profesional ykdysadetden biraz baş çykýan adam ökmünde size bir bilgi hökmünde ýetirjek bolýanda bu ediljekdir. Bu hemme şertler baýdyr Türkmenistanyň. Bunu karşı çykýanlar bolup biler. Daşky güýçler, içki güýçler, ýene denemeler. Ýöne şol ýalyk potensialyň badygyny bilen bilmelisiňiz. Soňam ne ahlagyňyz bilen batlagatlaşyň, öz ahlagyňyz bilen biz şu işe soýunjak, giýirjek diýen bolsaňyz biz insan resurslaryny täşdiňmizi gerekdigini size aýdýas. Sizem düşünüň. Bu datlar aýlanyp başlanyna bunu hyrydarlar oçura da dururlar. Ýöne ahlaklyk bilen ters sürtüşür, çapraz eler. Şoň üçin bu zatlary taýdaşyň eýeti bolman öňünden size eliňizi ýuwaşlyk bilen daşyň aşagyna goýup başlamalysyňyz. Şolary ýalyk bir bildiriş edeýin diýdim. O Merkez Bank barada da Merkez Bankam garaşsyz boljakdyr. Garaşsyz diýmek bu da öz başdak bir guruluşdur. Bu da Hadinan agdalan potensiali var. Şoň nemetini koordinir etjekdir, işlejekdir şoň bilen. Şolary ýalyk bir bildiriş edeýin diýdik. Soraňyz bolsa, nemäňiz bolsa ýazarsyňyz, ýöne iş dünýäsine size de ýem çen boldy, baý boldy. Sizem bu işlere gatyçynlyka goşuşmalysyňyz. Soň biziň hakymyz bar. Näme deňlik däl diýilen nemeler, arşykaýetler, diňlenmezligi, gaty akmallar sebebi ahlak diýilen bir zat bar da. Biri eden soň taýynaşyň eýesi bolmak bar.
Onuň bu zatlarda elini çermät gurulşyna gatnaşmak barda. Ne şonu gysgaja bildireýin idim. Ýeke jözüm bolan soň buny kän uda çekmedim. Şuýda men sözümü jemleýän toruňyz bolsa ýazarsyňyz biz soňam bu gepleşiklere dolanyp geles. O sag bolun, saglykda görüşelim.